Salam gadyrdan iyleşler we mähriwan iman-aky doganlar. Doguluk ýolu gepleşimide hoş geldiňiz. Bu gepleşimizde hem mukaddes ýazgylardan öwrenmege dowam edip, Resul Pawlusyň Rimlere hatynyň 12-nji babynyň 2-nji aýatyndan we beýleki bu aýatdaky hakykat bilen bagly beýleki aýatlary hem öwrenäris. Bilşimiz ýaly insan nämedir bir zady täzelemek, köne zatdan täze bir zady edinmek, ýa-da bir täzelik üçin, täze bir özgörlüşi üçin hemişe hereket edýär. Köne maşinly täze maşin edinmek, köne jaý üçin täze Euro remont, köne modadan galan egineşikler ýerine täze moda göre egineşik ýa-da mobil telefonu heniz köne bolmasa da täze bir görnüşi çyksa, şonu almak üçin hereket edýärler. Güç, gaýrat ýa-da zähmet harçlap gazananlaryny şoňa harçlaýarlar. Bulary başarýanlar wagtlaýynça özlerinden hoşal bolup, bagtlydyryň öýdýärler. Yetip bilmedikleri hem lapykeşlikde, görýiplikde, ahyn alada galýarlar. Dogry dälmi? Bu dünýäniň ýörelgeleri we düşünjeleri bu dünýä degişli zatlar bilen durmuşumuzy doldurmalygymyzy? Şeýle dünýäniň täze zatlary bilen täzelenmegimizi bize öwredýär. Netijede dünýäniň düşünjelerini erýän adamlar bu düşünjeleriň we ýörelgeleriň gullary bolýarlar. Dünýä näme wajyp diýse, şol zatlar üçin hem jan çekip ýaşaýarlar. Bu dünýäniň hökümdary hasaplanýan şeytan dünýäde bar bolan düşünjeler we ýörelgeler bilen insanlary gol astynda saklaýar we olary günäli pikirleriniň we häsiýetleriniň gullary edýär. Her bir insanyň etjek her bir hereketi we işi ilki bilen onuň pikirlerine, aň düşünjesinde bar bolan bilim we akyldarlyk esasyna, ýagny onuň kalbyndaky höwesler islegleriniň haýsy pikire we bilime erýändigine baglydyr. İnsan pikirlenip, oýlanyp bilýän bir janly barlykdyr. Ol ilki bilen pikirini çözgü çözer we soňra herekete geçýändir. İnsanyň çuň kalbyndaky, ýagny aňyndaky düşünjeleri, bilimi we olardan ogur alan höwesler islegleri onuň durmuşynyň haýsy tarapa alyp gitjekdigini keskitlejek merkezdir. Ine bu sebäpden hem şeytan bu dünýädäki hereket edýän ruhu güýçleri arkaly ine bu esasy aň düşünje merkezine hem hüjüm edýändir. İnsanyň aňy başgaça aýdylanma, kalby söwüş meýdanydyr. Şeytan we onuň tümlükdäki ruhu güýçleri şol ýeri el astyna geçirip kontrolly saklamak isleýär. Biziň görýän, okayan we eşidýän zatlarymyz arkaly aň düşünjämize täsir edilýär. Gelen maglumatlar arkaly bizde nämedir bir zada ýa-da kimdir birine bolan anam we umyt töreýär. Bu anam we umyt hem bizi nämedir bir zatlary ýetmek üçin bizi höweslendirýär. Bizde isleg döredýär. Dünýä we adam janynyň düşmany şeytan biziň aňymyza hüjüm edýär. Täsirini ýetirmek isleýär we netijede biziň durmuşumuzy derbi dagyn etmek isleýär. Hudaý bolsa, bizi şeytanyň we onuň bu dünýä ýörelgeleri arkaly täsirinden halas edip, biziň günälerimizi we bu dünýä arkaly kirlenen aň düşünjämizi täzelep, tämizlemek we ony özüniň maksadyna we ýaxşy niýetlerine laýyklykda özgörtmek isleýär. Hudaýyň İsa Mesih arkaly bize gutuluş bermegi baradaky hoş habara iman eden biziň her birimiz ilki bilen aňymyzyň täzelenmegi barada alad etmeliriz. We Hudaýyň öz mukaddes ruhy arkaly bizi täzelemegine ýol berip, onuň bilen bile hyzmatdaşlyk etmeli. Gynansak da özüne imany diýýänlerimiziň köpüsi henizem bu dünýäniň ýygynyň kowalap, dünýä ýörelgeleri we akyldarlygy bilen hereket edýärler. Netijede durmuşları henizem
tekebbirlikde, menmenlikde, şöhrat parazlykda, yamanlykda, günälerde, dawa jenjellerde, göriplikde, adam ýigrenip höküm etmekde, arlyw we güýç bilen bir zatlar gazanmagyň aladasyna galýarlar. Beýle adamlaryň kalbyna rahatlygy we şadlygy ýokdur. Olar näçe jan çekseler-de Hudaýdan bolan parahatlyk we batylygy gazanyp bilmeýärler. Çünki durmuşlaryny henizem bu dünýäniň pikirdir düşünjeleri bilen alyp barýarlar. Olar henizem Rebbe doğrulugyna boyun bolup, aň düşünjelerine, pikirlerine, ýagny kalbyna özgerip täzelenmediklerdir. Hudaýyň sözü bize Resul Pawlus arkaly Rimleriň hatynyň 12-nji babyna beýle köne ýaşaşymyza laýyk pikirlerde ýaşap, bu dünýäniň ýörelgelerine uygunlaşmazlygy, ýagny bu dünýä meňzemezligi ünnäp şeýle bu dünýäniň ýörelgelerine uygunlaşak bolmaň. Tersine pikirlerinizi täzelep özgeriň. Şeýseňiz Hudaýyň islegine düşünmegi, ýagny onuň nämäniň hoşal edýändigini, onu nämäniň hoşal edýändigini, nämäniň oňat we kämildigini bilmegi başararsyňyz. Eger imanly durmuşyňyzda isleýän ruhy miweleriňiz, ýagny Hudaýyň parahatlygy, şadlygy, süýgüsi, sabırlylygy, mylaýymlylygy, pes göwnlüligi, mähribanlygy, yumşaklygy ýaly häsiýetleri ýok bolsa, onu daş töwereňizde kimdir biri ýa-da başga zatlar muňa günäkär däller. Siziň kalbyňyzda aň düşünjeňizi eýelen bu dünýäniň ýörelgeleri we bular esasynda dören günäli isleglerdir höwesleriniz munyň sebäbidir. Eger bizde henizem bu dünýäniň we günäli bedeniň höweslerinden dören erwet häsiýetler bar bolsa, onu bizde bu dünýäde hökümdarlygy arlyw ýollar bilen ýöredip, dünýä ýörelgeleri bilen täsir edýän şeytanyň täsiri bardyr. Henizem bu dünýä we bu dünýäniň ýörelgelerine eýerjek bolsak, dünýä meňdeş boljak bolsak, onu biz Rebbin isleýän täze durmuşyna, ýagny onuň ýaşylygyndan, gowulygyndan, batylygyndan doly, şadlygyndan, parahatçylygyndan doly durmuşda ýaşap bilmärsiz. İsa Mesih Rebbimiz bize iki hojaýyna gulluk edip bilmejekdigimizi aýdypdy. Eger kalbymyz, aň düşünjämiz bu dünýäniň ýörelgelerine we Hudaýyň hakykatlary arasyna bölünen bolsa, onda biz Hudaýyň isleýän durmuşynda ýaşap, dogrulukda öňe gidip ilerläp bilmärsiz. Resul Yahya bize ine şeýle duýduruş berýär. Dünýä we onnaky zatlara köňül bermäň. Dünýäni söýýän adamna atanyň, ýagny Hudaýyň söýgüsi ýokdur. Sebäbi dünýädäki ähli zatlar, günäli höwesler, aç gözlük we baýlyk bilen magtanmak atadan nädir, Hudaýdan nädir, dünýädendir. Dünýä we onuň höwesleri geçer gider. Emma Hudaýyň iradasyny berjay edýän adam baky ýaşar. İnsan nämekse şonu da oryandır diýilýän atalar sözi hakykatdyr. Gadyrdan dostum, sen kalbyňyň düşünjelerine nämeleri ekýärsiň? Bu dünýäniň erwet ýörelgelerine erýän bilimi, düşünjänimi ýa-da Hudaýyň mukaddes kitaplaryndaky hakykatlarynymy? Her gün ilki bilen nämeler barada oýlanýarsyň? Aň düşünjäň haýsy pikirler doldurýar? Bu dünýä aladalary, bu dünýädäki zatlarmy? Ýa-da Hudaýyň mukaddesliginden we hakykatyndan oguralan pikirlermi? Durmuşyňy dünýä akyldarlygy ýa-da Hudaýyň akyldarlygy bilen ýöretmäge çalyşýarmysyň? Öz günäli höwesleriňdir isleglerini kanagatlandyrmagadyr jaşýarmyň? Ýa-da Hudaýyň seniň üçin bolan islegini kanagatlandyrmak üçin jan çekýärsiňmi? Seredin ýazgy näme diýe bu arada?
öz özüňizi ağlamaň. Hudaý özüni ýaňsyla diýenler. Adam nämekse şonu hem orýandyr. Öz höweslerini kanagatlandyrmak isleýän özüni weýran eder. Emma mukaddes ruhu kanagatlandyrmak isleýän baky ýaşaýşy alar. Pawlus näme üçin bize bu dünýäniň ýörelgelerine uygunlaşak bolmaň, tersine pikirlerinizi täzelep özgörüň diýe. Sebäbi bu dünýä erýän adam, bu dünýäni söýýän adam weýrançylyga, betbatlylyga uçraýandyr. Beýle adamlar daşyndan batly, üstünlükli görünseler de olaryň durmuşy ajylykdan, birahatlykdan we erwetlikden doludur. Ve olaryň soňu bolsa baky ölüme eltýändir. Emma Hudaýyň bizi İsa Mesih arkaly günälerimizden halas edip bize beren täze ýaşaýyşyna eýe bolup her gün pikirimizde, kalbymyzda mukaddes ruhun bizi täzelep, özgörtmegini küýsep, bu üçin jan çekýänler bolsa, Hudaýyň çyn batlylygyna we ebedi ýaşaýyşyny alarlar we eýe bolarlar. Görýäňizmi? Dünýäniň ýörelgelerini ulanyp, şeytan bizi weýran etmek isleýär, derbi dağın etmek isleýär. Biziň kalbymyzy, biziň durmuşymyzy, biziň maşgalamyzy ýok etmek isleýär. Hudaý bolsa bize mukaddes ruhuny İsa Mesih'e bolan iman arkaly berip, mukaddes kitapdaky hakykatlary bilen biziň pikirlerimizi täzelep, özgördüp, bize onun gowluklaryndan, rahatlygyndan, şatlygyndan doly ýaşaýyşyny bermek isleýär. Munyň üstesine de baky ýaşaýyşyny bermek isleýär. Bu dünýäniň ýörelgelerine uymazlyk üçin, bu dünýä meňzemezlik üçin näme etmeli? İlki bilen eger biz özümizdäki nädogry pikirleriň, islegdir höwesleriň bardygyny çyn ýürekden pesgönlük bilen boyun alyp Hudaýyň ýanyna barmasak, onda pikirlerimiziň täzelenmegi bilen özgörüp Hudaýyň isleýän häsiýetlerine eýe bolup bilmäris. Biz öz güýjümiz we akyldarlygymyz bilen şeytanyň biziň garşymyza alyp barýan hüjümlerine garşy durup bilmäris. Dünýä we dünýäde hereket edýän tümlüğün güýçlerine garşy durmak üçin bize Rabbimiz İsa Mesihiň güýji we mukaddes ruhu gerekdir. Bu sebäpden biz Dawud peýgamberiň häsiýetinden we inaby dogasyndan öwrenip, şeýle ilki bilen doga dilegde Hudaýa ýalvarmaly. Zebur 50-nji babda şeýle diýär. Ine, sen hakykat isleýärsiň ýürekde. Danalygy öwredýärsiň meniň içimde. Meni käkilik otu bilen arasala. Bolaryn men päk. Meni ýu. Bolaryn men gardan hem appak. Maňa eşitdir, şatlykdyr begen sesini. Meni peseltdiň. Inni bolsa men şatlanayyn. Meniň günälerimden sow sen ýüzüňi, hemne öçür meniň ýazyklarymy. Ey Hudaý, menne päk ýürek ýarat we içimdäki hakykat ruhuny özgört. Sen öz huduruňdan meni taşlama, menden mukaddes ruhuny alma. İkinciden biz ine şunu bilmeli. Ýagny biziň okaýan, görýän we eşidýän zatlarymyz arkaly dünýä öz düşünjelerini biziň aňymyza ýetirýär. Bu sebäpden birinciden nähili zatlary okaýanyňyzy, telewizorda we akylly mobil telefonlarymyzda nämeleri görýändigimizi we eşidýändigimizi ünüs bermeli. Okaýan we görýän, eşidýän zatlaryňyz dünýä ýörelgelerine degişli zatlarmy? Ve bular esasında siziň pikirleriniz täzelenip emele gelýärmi diýen soraga jogap berin. Wagtyňyzyň köp bölegini bu dünýä ýörelgelerini size ýetirýän zatlara sarp edýärmisiňiz? Ýa-da Hudaýyň pikirlerini bize öwredýän mukaddes ýazgylara wagtyňy sarp edýärmisiň? Muny anykla. Eger siz köp wagtyňyzy dünýäniň pikirlerini beýan eden zatlara okamak, öwrenmek, görmek
ve dinleme üçin sarp edýän bolsaňyz, onda bulara köp wagtyňyzy sarp edip, näme dogry edýänliňize towba edin we munyň ýerine Hudaýyň mukaddes kitaplaryny okamak, öwrenmek, ýat tutmak, başgalara öwretmek we doga dilegde wagt geçirmäge köp wagtyňyzy sarp edin. İkinciden, dünýäge garşy göreşmek üçin, pikirimiziň täzelenmegi üçin, özüňiziň kalňyzdaky pikirdir höweslerinize ünüs berin. Olaryň näme esaslanýandygyny anyklajak bolun. Köne erwet höwesleri, pikirleri aňyzdan çykarmak üçin hereket edin. Köne egin eşigiň üstüne täze egin eşik gelmeýär. Ýa-da İsa Mesihiň aýdyşy ýaly, köne zada täze yamak yamalmaz. Ýa-da täze zada hem köne yamak yamalmaz. İlki bilen Rabbiň kalňyzdaky nädogry pikirlerinizi mukaddes ruh arkaly aýan etmegini sorap dileg edin. Olaryň özüňizden tämizlenmegi üçin dileg edin. Ve erwet we nädogry pikirleri aňyzdan çykaryp taşlaň. Ýerine Hudaýyň täze pikirlerine beslenin. Ýagny mukaddes ruh arkaly mukaddes kitapdaky täze pikirlerine beslenin. Mukaddes ýazgylarda könäni çykarmak we ýerine täzesini geýmek düşünjesi iýdi giderli öwredilýär. Bu barada Efeslere hat 4-nji babda ine şeýle diýilýär. Şonuň üçin Rabbiň adyndan size şunu buýurýaryn. Mundan beýle keseki milletler ýaly boş düşünjeler bilen ýaşamaň. Olaryň aň düşünjesini garankylyk gaplady. Nadan we doň ýürek bolanlyklar üçin olar Hudaýyň beren durmuşyndan mahrum boldular. Olar ar namus duýgusyny bütünle ýitirip, doýmaz dolmaz boldular. Her hili haramlyk edip, azgynçylyga ýüzürdiler. Emma siz Mesih barada öwreneningizde beýle zatlary öwrenenlersiňiz. Siz Isanyň sözlerini eşidensiňiz we onuň hakikatyna esaslanyp tälim alansyňyz. Öň öwredilişi ýaly, öňkü durmuşyňyzy yalançy höwesler bilen ýoldan çykaran köne ýaradylışyňyzy çykaryp taşlan. Muňa derek, oý pikiriňizde we garaýşyňyzda täzelenin. Hakyky dogrulyk we mukaddeslik bilen Hudaýyň keşbinde yaradylan täze yaradylışa beslenin. Şu taýda ünüs bermeli zat boş düşünjeler bilen ýaşamazlyk. Çünki bu dünýäniň düşünjeleri bizi ruhu körlüge alyp barýandyr. Ruhu körlüge uçrayanlar hem Hudaýyň bize berýän we bizim üçin niýetlen maksadyna ew bolup bilmeýärler. Nadan we doň ýüreklik hem bu dünýäniň ýörelgelerine ew bolan günäli höwesdir. Islegleriň netijesidir. Nadan adam kim bolýar? Nadan adam samsyk adam nädir? Akmak adamlar. Ýagny öz insan bilimdir düşünjesine bil baglap, Hudaýyň hakykatlaryny, mukaddes ýazgylardan bize öwredýän akyldarlygyny, ýagny pikirlerini, düşünjelerini, maksadyny kabul edip ermeýän biridir. Beýle nadanlyk tekebbirlige getirýär. Tekebbirlik hem doň ýürek bolmaklyga getirýär. Doň ýüreklilik hem insany Hudaýyň ýaşylygyndan, merhemetinden, ýaşaýşyndan mahrum edýär. Eger durmuşyňyzda henidem günäli höweslere degişli miweler köp bolsa, onda bu biziň pikirlerimizde Hudaýyň hakykatlary bilen täzelenmändigimiziň alamatydyr. Ve pikirimizi täzelemegi üçin wagt sarp etmän, tersine dünýä ýörelgelerine uýgunlaşýandygymyzdyr. Bu babatda 1 Korintoslar 3-nji babda Resul Pawlus şeýle doýduruş berýär. Bu dünýä henizde size öz täsirini ýetirýär. Sebäbi araňyzda göriplik, dawa, jenjel bar. Eýsem bular siziň dünýä degişli diňizi aňlatmaýarmy? Siz dünýäwi adamlar ýaly hereket etmeýärsiňizmi näme? Bu ruhy soraglara her birimiz çyn kalbymyzdan jogap bereliň. Ve durmuşymyzda bolýan zatlaryň
näme sebäpden bolýandygyny hakykatlar esasyna anyklamaga we pesgöwnlük bilen problemanyň ilki bilen biziň içimizde mesken tutan erwet pikirlerden we olar esasyndaky erwet islegdir höweslerden döreýändigini boyun alyp towba edip rehim şepagatly Hudaýdan bize rehim şepagat sorap bizi tämizlemegini ondan dilek edip soralyň. Her bir insan günäleri netijesinde Hudaýyň hakykatyndan daşlaşyp bu dünýäniň ýörelgelerine, ýagny şeytanyň ağlawyna inanyp tümlügiň gullary bolanlar. Her bir insanyň aň düşünjelerini garankylyk gaplady. Hatta bu dünýäde özlerini akyldar, bilimli, üstünlükli, ad awraya edirin diýip pikir edenler hem kalwynnaky günäleri netijesinde we bu dünýäniň yalanlary esasyna şeytanyň täsiri bilen ruhu tümlükdedirler. Hiç bir insan bu ruhu tümlükden öz güýji, akyldarlygy bilen ýa-da döreden dinler däp desuru bilen ýaşy sowap işleri ýa-da yeten derecedir şan şöhraty bilen özüni halas edip bilmez. Bu sebäpden Hudaýyň özi adamzada rehim şepagat etdi we göklerden yer ýüzündäki tümlügi ýatylandyrjak, şeytanyň güýjüni derbi dagyn etjek, onuň elinden gulçulukda oturanlary azatlyga çykarjak halaskär Mesihi yer ýüzüne iýberdi. Nur bolan İsa Mesih iman edenleriň her biriniň kalbynyň erwet pikirlerini, düşünjelerini nurlandyrdy we tümlükden ýatylyga bizi çykardy. İsa Mesih biziň günäli höweslerimiz we dünýä arkaly kirlenen köne egin eşiklerimizi bizden çykaryp bize özüniň mukaddesliginden we dogrulygynyň doly keşbi bolan täze egin eşik berdi. Bu ajaýyp gutuluşyň bize İsa Mesih'e bolan iman arkaly berilýändigini ýatladyp mukaddes ýazgy ine şeýledi. Bu ajaýyp wadalardan ibarat bolan sözlere ünüs beriň. Owal siz ýazyklaryňyz we günäleriňiz sebäpli ölüdiňiz. Edil dünýädäki beýleki adamlar ýaly. Siz de günäli ýaşaýşa erip Hudaýa tawin bolmadyklara, henizde täsirini ýetirýän gökdäki ruhy güýçleriň hökümdaryna gulluk edýärdiňiz. Biziň hemmämiz şolar ýaly ýaşamagy adat edindik. Biz insan tebigatynyň höweslerine, isleglerine we pikirlerine eýerdik. Şeýlelikde biz de beýlekler ýaly insan tebigatymyz ýararly Hudaýyň gazabyna duçar bolan adamlardyk. Emma günälerimiz sebäpli ölü hem bolsak, merhemete baý Hudaý özüniň çuňur süýgüsini görkezip, bizi İsa Mesih bilen birelikde diýreltdi. Siz Hudaýyň merhemeti arkaly halas boldyňyz. Hawa, Hudaý bizi Mesih bilen bile diýreltdi we ol arkaly bizi gökdäki älemne oturtdy. Ol muny İsa Mesih arkaly bize ezelden merhemetiniň, mähremliginiň ummasyz baýlygyny geljek döwürde görkezmek üçin etdi. Çünki siz iman arkaly Hudaýyň merhemeti bilen halas edildiňiz. Bu siziň öz tagallygyňyz bilen bolmady. Muny size Hudaý peşkeş, ýagny sowgat edip berdi. Hiç kim insan tagallasy bilen halas boldum diýip övünmesin. Sebäbi Hudaý bizi İsa Mesih arkaly yaratdy. Ol bizi owallan taýýarlap goýan ýaxşy işlerini etmegimiz üçin yaratdy. Gadyrdan ýyleşim. Sen haýsy düşünjelere eýerýärsiň? Bu dünýäniň we bu dünýädäki yalan dinleriň we ýörelgeleriň öwredýän pikirlerine mi? Ýa-da hak Hudaýyň mukaddes ýazgylary esasyna bize aýan eden hakykatlaryna inanýarmysyň? Sen özüňiň günälerinden we günäler üçin bolan hökümden we şeytanyň seni ruhu tümlükde zynjyrlap saklayan gulçulygyndan nädip halas bolarsyň? Öz-özüňi halas edip bilmejeňi, erýän düşünjeleriň ýa-da nähildir bir dininiň
ýa-da edýän gowy işleriniň-de seni halas edip bilmejegine düşünüp, Hudaýyň Isa Mesih arkaly bize eden merhemetine, ajaýyp gutuluşuna we Isa Mesih'teki ajaýyp baky ýaşaýşyny kabul etmek isleýär misin? Eger senin kalbyňda bu öwrenip geçen hakykatlarymyza bolan anam emele gelen bolsa, onda İsa Mesih'i Rabbin ve halaskarın hükmüne kabul et. Ve onun senin üçün canını kurban edenine, mukaddes kanını dökenine, ölüp caylanıp, sonra yine de ölümden dirilenine, göklere kudratına ve şöhratına götürülenine ve ol yerden ahir zamanına adamzady hükmetmäge baky padşa ve hükümdar hükmüne geljekdigine ve özüne iman edenleri baky, sarsmaz, tükönmez, baky padşalygyna, cennet mekanyna giriljekdigine iman et. Dünya akıldarlygyna ve öz akıldarlygyna bil bağlama. Çünkü bu akıldarlyk Hudaýyň ýanyna akmaklykdyr. Ýazgy şeýle diýe: Goý hiç kim özüni ağlamasın. Eger kimdir biri özüni dünýä ölçegine laýyklykda dana saýan bolsa, goý akmak bolsun. Şonda ol dogrudanna dana bolar, akylly bolar. Çünkü bu dünýäniň danalygy Hudaýyň nazaryna akmaklykdyr. Mukaddes ýazgylarda Hudaý akylly sıraýany öz hilesine tutýar diýip ýazylgydyr. Mähruwan imannaky doganlar. Rabbimiz inamnardyr. Oňa tabin bolup, bil baglasak, onuň öwreden hakykatlaryny kabul edip, olar bilen düşünjelerimizi täzelesek, onda ol bize başlan täzelemek, özgörtmek işini dowam eder. Ve soňuna çenli bizi bu işte, bu ýolda, bu durmuşda berkeder. Pikirimiziň täzelenmegi üçin bolsa, onuň mukaddes ýazgylarynda beýan eden hakykatlaryny okamak, öwrenmek, ýat tutmak we öwretmeklige wagtymizi sarp edelim. Mukaddes ruhun olar arkaly bizi her bir ugurda iýdeklemegine we doldurmagyny isläp, oňa dilek dogada wagt geçirelim. Şonda bizde bularda esaslanan mukaddes ruhun ajaýyp miweleri durmuşymyzda emele geler. Ve bular arkaly Rabbimiz Hudaýyň ady şöhratlanar. Durmuşymyzda nähildir bir kynçylyklar bar bolsa hem, Hudaý her bir zady biziň gowlumyz üçin ulanjakdygyny ve içki häsiýetlerimizde bizi täzelejekdiginiň wagdalaryna bil baglap ruhtan düşmäliň ve ruhtan düşeningizde ine bu sözleri ýatda saklan. Şoňa görä-de biz ruhtan düşmeýäris. Biziň daşky barlygymyz könelse de, içki barlygymyz gün saýyn täzelenýändir. Çünkü yeňil we wagtlaýyn muşakkatlarymyz bize juda ajaýyp, beýik we baky şöhrat kazandyrar. Şonda bu muşakkatlar edil bolmadyk ýaly bolar. Biz nazarymyzy görünýän zatlara däl, görünmeýän zatlara dikýäris. Sebäbi görünýän zatlar wagtlaýyn, görünmeýän zatlar bolsa bakydyr. Amin.